Ata, meniň de bir bar taňkam çaýa goýaýyn derrew. Derrew köze goýup bir çaýjagaş. Bolýa. A sen kantura barmaly, samsyk barmaly. Men saňa düşündirip aýtdym. Ana geçen ýylky samsyk barlagçy ýene geler, ýene geler. A şu kelleden çykypdyr da. Sen kelläň bar-a, kelläň döwerin men seň ha. Bar! Derrew çaý goýaýyn, soň ondan gepleşeris galan. Aý bular. Bam adam gara bam be. Hä? Çöl, çöl bolanda da goşda adam bam ey. Haý seniň açgyn başyňy. Ana ýene şo samsyk da ana. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saglyk. Men bärim ga ýaşuly. Ha oňatmasaň sag-amança geldiňmi? Oňatmy ýagdaýlaryň? Ataň barmy? Atam bar-a goşda. Ha, boldy. Ha. Baryberiň arkaýyn. Ýok, bardym. Ýa çaý-jaşam goýdum, ina taňkaňy goýup gaýtdym seni. Ha, ýa. Gaýnajak ho. Ataň gaýna özi bardyr gürleşäýin. Hany. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oho, ýaşuly oňatmy? Aý şükür, oňat ýerlerem bar. Hä, boldy. Gowy, ö, geldiňizmi sag-aman? Aç şunuň birinji listini aç. Geldim. Aý tüweleme. Aý barlag geçir diýdi Aý, perme. gowy edýäň. Menem permeden şo seni soradym men, hä. Şuny diýdim, gaty diýdim, bir gowy oglan eken diýdim. Şuny ugrat diýdim meňkä diýdim, hä. Şu barlasyn diýdim. Seni öldürmeli seni. Şi seň sürüňmi agam şi? Ha meň sürüm şu. Ana aýlanyp, ana ýarysy beýlededir, ana. Aňyrda da Seret, goşlara seret, goşlara. Ana, ana, ýokardan ana dört sanysy gaýdandyr, ana. Öňüňi alyp gelýär, seret, öňüňi alyp gelýär. Ana, gaýtdy, ana gaýtdy. Gördüňmi? O, o nä oň öň galýar o? Näme üçin öň galmaly? Inim, yz agyr, yz. Yz agyr bolsa öň galýar. Aý, ota-da seret-ä, ota. Ota seret. Mala seredilse, inim, öňi galýar malyň. Agam. Guýruk agyr, guýruk. Sen aýt. Şu şu ýyl şu sürüden näçe guzy berýäň bize? Hä? Hany ýaňky depderiň Gelipdir-de özi. Öý. Sen indi şulardan nädip guzy berjek-äý? Oňa serede näme diýip dur. Depderi berip ber. Ber. Men siziň ýanyňyzda. Neme? Inim bir Şu geçen geçen ýyl bolmaly geçen ýyl. Oh, vay. La bu utaran abi gören ne var? Geçen ýyl. Aha. Bar. Biz inim geçen ýyl bir gowy ýyl boldy. Goýun goýun atdyk ha. Goýun geçen ýyl bile atdyk. Goýun atdyk ha. Şu şu ýyl gel aldyk da bir koç. Muny şu ýyl aldyk muny. Geçen ýyl inim Aý bir gaty gowy ýyl boldy geçen ýyl. Ha. Aý umuman bar şu mal bakjaň ýyly boldy geçen ýyl. Biz onsoň geçen ýyl muň enesi bardy, enesi ýa, oň bilen bakýardyk. Aý, bir süri goýun, ä, guzularam ýa enesi. Şu bar-a, onsoň muň enesi owlaklaň yzyndan, menem enesiniň yzyndan, Alga! Aý, ýaman hezil bolýardy. Aý, goýunlaram aga ýana hezil edip, ä, ot gowy-da, ot gowy-da. Onsoň biz her ýüz ene goýundan arassa bir 120 guzy berdik. Arassa bir 120, ol bagana zat kidat edenlerimizden başga. Bu geçen ýylda bar-a şeý diýip. Geçen ýyl bolmaly da şu aýdyp dur. Şu ýyl näçe bolýar diýen, şu ýyl be. Şu ýyl näçe diýen o be. Bar-a geçen ýyl. Neme? Inim, geçen ýyl biz her 100 ene goýundan arassa 120 guzy berdik. Ha, 120 guzy berdik. Şu ýyl näçe diýen o ýaşuly be. Şu ýyl näçe bolýar? Ara düşündir. Be. Bar düşündir bolmasa. Bar ho geçen. Ara goç ýal maňlaýyny ýaraýan şu. Bar düşündir indi. Şeýle aýrat. Geçen ýylky barmy? Bar. Şol 120 diýip, 120 diýip. O bagana. Baganany aýtma, gömenmeni aýtma. Ol eneme, eneme. Eneňe soň ýyl alyp berdim, ha şo baganadan alyp berdim ha şo. Aýtma. Aýtma. Aýtma be. Deme ýaşuly. Baý geçen ýyl gowy ýyl boldy-da. Onsoň şu ara. Ýüzdüm şol. Ha, 100 sany ene goýundan bar. Bir 120 sany bagan aldyk geçen ýyl. Onsoň bir ýylam bar. Onsoň Geçen ýylyň maglumaty bar diýen o. Dursana haw. Dursana haw gygyrmasana ýaşuly nätdiň? Bir ýyl biz goç bakýas haw, goç. Goç bakýasa seret-ä. Asyl goç bakýaňyzmy asyl? Muňa seret-ä. Hä, siz goç bakýan diýip. Bir ýyl goç aldyk diýip durdy-ow, geçen ýyl 100 ene goýundan bir 120 sany baganany berdik. Gepleşdik, ony ýapdyk, gutardy. Bir ýyl goç aldyk. Siz goç bakýan. Goç bakýan. Boldy. Men ýalňyşyp gelipdirin o sürümkä diýip bärik geldim. Eý, saňňyldak galan. Aý. Oglum diýýän hä? Ha. Şu soňky barlagçylara gurban gitdim, goçuňam buzlatjak aý şular. Şol diýýän da. Aý. Şeýle näçe guz berjek diýip dur aý halk. Dememi? Ha? Taňkany goýduňmy? Taňkany goýdum. Onsoň men men bu gün eneň ýanyna gitýänmi? Gitseň gidersiň da. Gidip geleýin onda. Taňkanam goý-da özüň iç inim, Aha. oguljygym. Aha. Men eneňe baryp geleýin. Enem ýaly gidäý. Eneňe salam aýdaryn. Bolýa. Men gelmesem özüm. Näçe günlük gitjek? Bir aý diýip durman oglum men. Ha. 40 gün diýlende gel işte. Ha, bu. Hawa, onda wagtarak aýlana bar ata. Bar. Neme? Onda men sürüň aýtaraýyn bäri garşy, ata. Hala sürüyorum. Aha, bol, sag bol.